Essalawmaleýkim hormatly dost-ýarlar, tanyş-bilişler. Öz şu telewizorda görşüňiz ýaly suraty Türkmen sährada, Iranda, türkmen topragymyzda bolan ýagdaý suw sil gelipdir. Bir-de ýaňy bir üç-dört günlükde Nowruz baýramda, indi biz Nowruz baýram diýýäs, Bahar baýram diýýäs. Ondanam Iranda, Owganystan türkmen doganlarymyz, başga ýurt, käbir ýurtdakylar oňa Täze ýyl diýýärler, Täze ýyl belleýärler. Indi bu ýyl bolsa ýaňky ýaşulularyň aýdyşy ýalak doňuz ýyly, doňuz ýylyny indi Nowruzda has diýseň ýagyn köp ýagyp, türkmen sährada Iranda bir pajygaly ýagdaý getirdi, başa getirdi. Ençeme türkmen türkmen doganlarymyz öýsüz, ilsiz bolup otyrlar. Ýaman diýseň egin-eşige, ýyly egin-eşige, patuwa, soň ýorgan-düşege, dermana we esasy gerek zatlara mätäç bolup otyrlar. Indi aýtjak bolýan zadym, häzir biz öz özümiz daşary ýurtda her haýsymyz elimizden gelýän işi etmesek, ýa ýurduň içinde biziň dadymyza, biziň ýagdaýymyza kömek etjek ýokmyka diýýän. Esasy biz birek-birege kömek etsek has gowy boljak. Indi maddy tarapdan bolýar, pikir tarapdan bolýar, ýa başga ýagdaýlardan bolýar, bir ynamly adamlaryň eline bir gowşuryp zat edip iberse has gowy boljak. Indi diýseň hor bolup dur, indi görýäň suw görseň, indi şu aşakda görýäniňiz suw, men elbetde bir suratyny gör goýdum, indiki äkidip barýarlar, ýaňky biz borduza elýäs, indi şunda oturypdyrlar, indi türkmen doganlarymyz indi Aýaklary çelmelikmi belli, bir metr ýarym dany suw gelipdir. Men bir üç günden mundan ozal ýaňky Türkmenistan ata Watanymyzda Gumdagda garyndaşlar bilen gürleşemizde şeýle diýip aýtdy, ýaman köp ýagyn ýagdy, bular bolmady diýip, onsoň onda-da men pikir etdim şo şarlawukdan zatdan ýagny aňyrdan sil geldimka, suw geldimka diýip pikir etdim. Ýok, ýagynyň özi köp ýagypdyr şu dag. Şonuň ýalam indi biziň türkmen sähramyza, başga şäherlere zatlara köp zyýan ýetiripdir. Hatda şu Owganystanda-da şu taraplardan görseň, ýa käbir Filippinde-de şonuň ýaly käbir ýurtlara diýseň şu ýagan zyýan ýetiripdir. Käbir öýleri ilsiz goýupdyrlar. Men bu taýda aýtjak bolýan zadym biz nähili türkmen türkmen sähra doganlarymyza kömek edip biljek. Edip biläýjek zadymyz daşary ýurtdan maddy tarapdan pul ýygnamaly bolsa pul ýygnap, ibermeli bolsa ynamly adamlaryň eline gowşuryp, ondan soňam Şol, mysal üçin, Germaniýada ýaşap ýören dostlarymyz, eger-de Türkmenistanyň ilçihanasyna, Türkiýäniň ilçihanasyna, başga ýurtlaryň, döwletleriň bir ilçihanasyna baryp bir kömek isleseler, şu ýagdaýda nähili kömek edip biljek bize, ýardam edip biljek bize türkmen doganlarymyz şu güne galdy diýip, has gowy boljak. Indi Şwesiýada ýaşaýarlar, Germaniýada ýaşaýarlar ýa-da Amerikada ýaşaýarlar, Türkiýede ýaşap ýören türkmen doganlarymyz, zatlarymyz bir ynamly adamlar bolup dan barsa, mundan öz bähbit üçin hem peýdalanan adamlar bolar, her tüýs ýagdaýlar. Ony biz öň başymyzdan geçirdik. Kümediň urşunda, kümediň bolan ýagdaýda biziň Gürläp gelen ýagdaýda maddy ýagdaýda ýaňky Akgaladan, Kümüşdebeden, Bender Türkmenden kömek bolýan ýagdaýlar zatlary kümmede gelýän ýagdaýlary birenekler özleri öz satyp öz jübsüne urup başga işler etýärdiler. Indi bu ýagdaýda-da bolmagy mümkin her tüýsli ýagdaý. Şoňa aýtjak şoň üçin aýtjak bolýan zadym bar ynamly adamlara gowşurylsa şul şul adamlar dert çekip ýören öýsüzlere egin-eşiksizlere zatlara berilse hatda bula Hiç zat bolmadyk ýagdaýda hiý bolman nerwi tarapdan hem däl bu nerwler dogry däl. Sebäbi stresse gezip ýöle pajygaly ýagyn ýagyp durda hiç haçan hem görülmedik bunýa sil bir weýrançylyk ýaşaýyş jaýlaryň zatlaryny görseň öňünde köp zatlardan zordan zor nemeden mazaly Hudaýa şükür häzir ýer titremändir ýer titrän bolsa has köp jaýlar zatlar ýykylyp adamlar köp heläk boljakmyşdyk. Ýöne indi gelipdir-de suw ýagdaýy bolupdyr, ýagyn ýagdaýy bolupdyr. Indi meň öz şahsy pikirlerim ýaňky aýdyşym ýaly şol ilçihanalar bolup kömek sorasalar zatlarsa has gowy boljak. Ondanam Tehranda-da şonuň ýaly bir Iranyň Iranyň neme bagyşlaň Türkiýäň ilçihanasy bar, Türkmenistanyň ata watanymyzyň ilçihanasy bar. Onsoň başga döwletleriň ilçihanasy bar. Her şol ilçihanasy baryp şol neme gurama tarapdan. gurama tarapdan barylsa, bir ynamly adamlar zatlar baryp zaýatdamy ýüzlense, olar-da bilseler şol şu türkmen Türkmensähradaki türkmen doganlarymyz gynçylyk çekýär şoň eline gowşurjak gowuşjakdygyny elbetde kömek edermika diýip. Indi biz şun ýaly ýagdaýda birek-birege arka durmaly. Indi Hudaýa şükür biziň başymyza bir uruş ýa zat töňkerilmändir. Eger uruş töňkense zat etse biziň Türkmensähra doganlarymyz nirä sygynmaly? Elbetde bir sygynjak baryljak ýeri bu Türkmenistan ata watanymyz, ilimiz günümiz, dogan garyndaşymyz, biziň öz eziz topragymyz. Olar bize ýardam etjek, olar bize kömek etjek. Şu wagta çenli-de taryh boýunça-da kömek edipdirler. Hossarlyk edipdirler, eýeçilik edipdirler. Hiç haçan bize Türkmenistan ata watanymyz zyýan ýetirmedi. Indi bir kefiň başyny açjak bolýan bir daşary ýurtda özi intelligent siräp, ýa sowatly siräp, ylmy bilimi siräp, ondan syýasy özüni siräp, bir halkyň adyndan gürläp zat edip ýörelerde indi şuň ýaly ýagdaýda bize indiki bolýan ýagdaýda bize kömek gerek bolýar. Eger şu ýagdaý biziň ýurdumyzda türkmen sähramyzda bolmadyk bolsa, bardy geldi uruş töňkelen bolsa ýa başga bir oýunlar turan bolsa biziň türkmen sähramyz indi karta boýunça ýa nakşa boýunça Niräk sygynmaly, niräk barmaly? Ertir gün bir türkmeniň başyna bir bela gelýär. Gelen ýagdaýda kime ýüzlenmeli? Kimden kömek islemeli? Elbetde, biziň ýene ata Watanymyz, ilimiz-günümiz Türkmenistan, içerdäki türk halklarymyz, Azerbaýjan, indi Rumyýadan gelip durlar, kömek edip otyrlar. Ýaňy men wideosyny gördüm. Eýranyň şäherleriniň biri türk doganlarymyz. Ondan soň şu ýene Türkiýe doganlarymyz, Türkiýe doganlarymyz bize kömek edäjek. Türk halklary kömek edäjek. Ondanam dämi indi käbirleri mümkin aýtsyn ýa Türkmenistan ata watanymyz bize kömek edesi ýok palan pimizan diýip. Elbetde ýaňky boş gürrüňleriňiz dämi daşary ýurtda etýäňiz käbir zatlary döwlete zyýan ýetirjek bolýaňyz döwleti parahat ýaşap duran döwleti bulaşdyrjak bolýaňyz elbetde ol etmez ondanam kömek etmez eger kömek eden ýagdaýda Türkmen Eýran döwleti Oňa isleg bildirmeli bolýar. Sorag, haýyş etmeli bolýar, şeýle bize kömek etjek şeýle ýa şeýle, şeýle, şeýle kömek etjeklere gaýrat ediň, kömek ediň diýip aýtmagy gerek. Eýran, Eýran döwleti ýa-da Türkmenistan döwleti ýa-da türk halklar döwleti indi Azerbaýjan bolsun ýa neme bolsun, Özbegistan bolsun, Gazagystan bolsun, Gyrgyzystan bolsun tapawuty ýok. O türk doganlar zatlarymyz hem ola-da aýtmaly, şeýle bize kömek etjek ýa-da türk Eýran döwleti islemeli. Elbetde, bu ýagdaýda dörän zatda biz daşary ýurtdaky döwletler isleg bildirýärler. Şu ilçihanalara daşary daşary ýurt ministrine hat ýazyp, şeýle şoň üsti bilen esasy resmi ýagdaýda kömek etýärler. Onam näme, eger-de dämi Eýran döwleti islejek islejekkädigi belli. Özi bir baý döwlet, bir neme Nefti gazy hemme zady baý biziň zadymyz bol özümiz kömek etýäs kömek ederis sag boluň sylagyň üçin diýipdirem orda resmi hat ýazmagy mümkin ilçihana ýada däl daşary ýurt ministrligine ýaňky daşary ýurtlaň ýene bolsa şu ýene türkmen doganlarymyz horlanjak indi daşary ýurtdan şol kömek barmasa ýa ýurduň içinde kömek edilmese şoň üçin biz nähili çäre görmeli Görmeli çärämiz etmeli işimiz edip biläjek işimiz şu elimizden näme gelýä kömek. Indi biz şo feýsbukda ýa ýutubda ýa-da dämi başga bir habarlar zatlar şolary diňe ile ýetirmekmi? Ýa gynanyş diňe bildirmekmi? Ýa aglamakmy? Ýa-da dämi bokurda neme bokurdaň doluryp Öz-özüňi neme etmekmi? Nähili ýagdaýda özüňiz nähili pikir bilýäňiz? Ýa ýeňňe oturyp däme aý pylany pylan diýdi, pimza pimza diýdi diýmek boş gybatmy? Ýok, olara gybat gerek däl oňat. Olara diňe ruhy tarapdan, maddy tarapdan, magnawy tarapdan kömek gerek. Men özüm olaň wekili bolup olaň tarapyndan gürlämokda men öz şahsy pikirimi aýtýan size. Mydamam aýtdym şahsy pikirimi. Bize dogan garyndaş, hossar hemişe gerek. Hemişe bize arka gerek. Bize hemişe bir arka arkamyzda durýan döwlet gerek, parahatçylyk söýýän döwlet gerek. Ekonomiýa ýagdaýdan seretýän ýagdaý gerek. Men öz Facebookym ýazyşym ýaly Türkmenistanyň öz baýlyklary köp. Hudaýa şükür nefti bar, gazy bar, pagtasy bar, bugdaýy bar, mal-garasy bar, hemme zady bar. Emma halkyňky käbirlerinem ýogalypdyr, ýitipdir, zat edipdir, häzir ol habarlar gelenakdy, indi geljekde indi habarlar gelip gowşar. Gynanç gynanç ýagdaýlary hem habarlar gelip gowuşmagy mümkin. Şonuň üçin biz näme iş etmeli, näme iş etsek gowy bolar? Elimizden näme gelýär? Indi şu ýagdaý indi bolupdyr. Oýlanyşmaýan ýagdaýymyz birden başymyza gelipdir. Biz hi şu taýda ýagdaý bolýamy şo indi şo biz Türkmenistanda daşary ýurtda bir oturypdam şaltak atyp ýa dilimizi ýetirip ýa oň kemçiliklerini aýdyp ýa şeýle şeýle diýip. A kemçilikli ýurtda haýsy ýurtda ýok. Haýsy ýurduň adyny tut men size aýdyp bereýin. Hemme ýurtda kemçilik bar. Kemçiliksiz ýurt ýok. Emma uly biznesler, uly neftli nefti kompaniýalar, gaz kompaniýalary, uly bankdarlar zatlar bir neme goý, maýa goýýarlar, gel şu döwleti zady bulaşdyraýly, şu döwlete bir eýeçilik edeýli, şoň baýlyklaryna eýe bolaýly. Bu taýda halk horlanýar mydam. Horlanybam gelşi. Biz daşary ýurda çykyp bir oýnag bolmak üçin geldikmi? Ýa birek-biregi tankytlamak üçin geldikmi? Birek-birege sögüşmek üçin geldikmi? Ýa boş gepler aýtmak üçin geldikmi? Şoň üçin bosgunçylyk etdikmi? Şoň üçin ýurdumyzy, enemizi, atamyzy, dogan-garyndaşlarymyzy terk etdikmi? Şoň üçin bir käbir ýurtlarda zatlarda ýaşap ne dilini bilemiz, ne dilini bilýäs, ne kanuny bilýäs, ne-de medeniýetlerini bilýäs, mejbur bolýas öwrenmäne. Näme zatlar bizi mejbur etýär? Bir käbir boş gürrüňler, boş boş ýagdaýlarmy? Biz näme kömek edip biljek? Indi ozal-a dämi indi başyny başlasam indi sekiz ýyllap-a Yran Yrak bilen uruşdyk birentek ýoldaşlarymyz neme ýogaldy. Kümmeziň urşunda Türkmen Sähraň urşunda şony ýaly birentek ýoldaşlarymyz ýogaldy. Ýogadanam kim? Öz ýene öz watandaşlarymyz, öz ildeşlerimiz. Bu zatlary indiki Iran prezidenti, indi prezidenti diýeli agaý Ruhani, jenap agaý Ruhani görmeýärmi? Ýa dämi mejlis görmeýärmi? Mejlisiň işgärleri görmeýärmi? Hemme zady görýär, hemme zadam bilýär. Öý men ýaňky Facebookymda ýazyşym ýalak, o Bamde, ýa Bam diýen Iranyň bir şäherleriniň birinde ýer titrände nähili halk kömek etdi, döwlet-ä däl. Döwlet soň o utanjyna kömek edip başlady. Halkyň kömek edip barşyna zadyna. Halk o taýda horlanyp ýör. Häzirem şo Bamdäki, Kermandäki, Kermanşadäki ýer titrände adamlar häzir ony şeýle horlanyp ýörler. O şäherde, bir şäherlerde, başga şäherlerde gezip ýörler, öýsüz gezip ýörler. Bini ýurduň baýlyklary onda nirä gitýär? Birleşen Halkara Guramasynyň jübsüne girýärmi, erteki gün gözüni ýumar ýaly, gulagyny ýumar ýaly. Adam hukuklary bölümine girýärmi, nirä girýär bu pullar? Adamlar indi tebigy heläk heläkçilik bolupdyr indi biziň topragymyzda. Eger biz öz topragymyzda ýaşamadyk şu ýagdaýlary indi tebigy ýagdaý bolan bolsada bir ýol açardyk bir sil sirkden çykyp geçip gider ýaly Hazar derýasyna ýa başga derýalara zatlara kanallara zatlara bir öňünden bir pikir edilerdi. Ony ýagyn ýagjak bolsa gar ýagjak bolsa öňünden bilinýär-ä. Nirde nirde sil geljegi. Dogry bir kä ýerlerde zatlarda uly uly ýaraglaryny synag synag geçirýärler. Şo synag geçirende şol kä nemede uly toplanan suw biz set set diýýäs. Şoňa üýşülen suw şonda ýarylyp däm ony neme bolýar. Oň üstüni açmaýarlar. Ýa-da ondan BMT, BMD ýa-da Kermanda, Kermanşahda uly-uly ýaraglary synagdan geçirýärler, şonda ýer titreýär, adamlaň öýleri zatlary dargaýarlar, oňa seslerini çykarmaýarlar, ýöne ýer titretýärler. Hudaý tarapyn diýilýär. Käbir zatlar bar bende tarapyn edilýär. Biz o zatlara ylmy nukdaýnazardan seretmeli. A biz Hudaýa çokunýas, Hudaýa kömek et diýýäs, haçanda bir gaýrat et şeýle, şeýle diýip kime çokunjagymyzy bilemzok. Kime kömek diýjegimizi bilemzok. Geliň birek-birege hemişe ýardam bolaýlyň, o boş gürrüňler, boş sözler nämä gerek bize? Men käbir şahsy öz şahsy pikirlerimi aýtjak bolýan şu taýda. Aýtjak zadym bolmasa türkmen Türkmenistan diýip barýan bagyşlaň. Öz ýurdumyz Iran Iran döwleti ýolbaşçylar kömek etmejek bolsalar gaýrat ediň hiý bolman şu ýagdaýdan bosgunçylyga neme ediň. Bosgunçylyga çykyň Türkiýä çykyň Birleşen Halkara Guramasyna baryň. Ittihadiýe Urupa baryň OBSE diýilýär. Indiki biziň ýagdaýymyza şu öýümizem ýok indi suwam sil aldy indikide suratlary indikide filmi Dokumentler zatlar biziň ýurdumyzam ýurdumyzam seredilenakdy. Başga bolmasa başga ýurtlara çykyň. Bir ösen ýurtlara hiý bolman gelipde erteki gün ogluňşyňyz okar. Özüňiz okap bilmejek bolsa özüňiz aýraçylyk çekseňiz kynçylyk çekseňiz aýtsaň. Dogry bärde-de bir akyp duran zat ýok. Bärde-de köp kynçylyklar çekýäň. Ýurtdan aýraçylyk çekýäň. Dil, dilden horluk çekýäň, medeniýetden horluk çekýäň, kada, kanundan horluk çekýäň. Ýagny sen bir diri gezip ýören we türmede ýaşap ýören. Bärde-de hezillik zat diýen zat ýok. Ýöne biz öz göwnümizi özümiz hoşlaýas, duşmana bir sapak bolsun diýip. Duşmana göz bolsun diýip. Biz duşmany bize kim kim döretýär? Biz hiç hili duşmançylygymyz ýok bu nämä Iran režimine. Olaň bize duşmançylygy bar. Olar bizi bir kepbedenaklar. Näme boldy biziň bugdaýlarymyz? Näme boldy biziň goýunlarymyz? Näme boldy biziň neft çykýan neftimiz, gazymyz, togumyz? Nirä gitýär bu pullar? Näme üçin biz ynkylap etdik? Näme üçin rewolýusiýa boldy ýurtda? Näme üçin birintek ýaşlar daýym janyny peda etdi? Näme üçin biz watany terk etmeli bolduk? Geliň bir zada düşüneýliň, biz bärik jübsim jübim dolup ýa ony alyp baryň ony satmana gelemizak, ýa-da däm ýoldaşymy satmana gelemizak, ýa boş pikir nemes dämi oturan abat parahat ýurdumyzy bulaşdyran bize gelenak bir ata watanymyzy öz ene watanymyzy ata watanymyzy Ýöne dürli dürli ýagdaýlary döretýärler bulaşdyrjak bolup. Dini taraplardan şia sünni döretýärler. Görüp otyňyza Owganystany Yragy Siriýany başga ýurtlary gan dökülip oty. Işe tapma aňyrda dursun, sowatsyzlyk aňyrda dursun. Bi adamlary adamlary janyna oklap ýörler. Bi bize gelişýämi şo ýigrimi birinji asyrda? Özümizem ýigrimi birinji asyrda ýaşap ýörüs. Geliň bir çäre tapaýlyň, ýol tapaýlyň, nähili kömek edip boljak? Nähili kömek edip bilýäs? Dil tarapdanmy, ýazuw tarapdanmy, pul tarapdanmy? Men näme tarapdan bolsa men şoňa özi şahsy ýagdaýymda özüm aýdyşym ýaly özüm taýýar. Ýüregim awuýar, öz watandaşlarym, öz ildeşlerim, öz ejelem, öz doganlarym, öz atalarym. Hiç hili men tapawuty ýok, ganymyz bir, dilimiz bir, dinimiz bir. Bir toprakda önüpdir, bir toprakda ösüpdiris. Biziň günämiz näme? Watany ilden, dogany garyndaşdan, hossardan aýra düşmek günämiz näme? Näme esasda günämiz bar? Biz tebigy ýagdaý indi bolupdyr şu ýagdaý. Eger-de öňünde şuna çäre görülen bolsa, bu ýagdaýlaryň hem käbir zatlar ýeňillikler zatlar bolardy. Emma görülmändir çäre. Hatda şu wagt bir informasiýa gelýän informasiýalara görä ýolbaşçylar-da batdam görenaklar. Eýýäm helikopterli bolsa nähili bolsa dämi dürli-dürli maşynlar we zatlar bilen daşary ýurtda bolmasa kömek almaly özlerinde ýagdaý ýok bolsa. Bir çäre görmeli bulaň näme günäsi bar. Indi ýaşynyň soňunda ýaşuly pahyr. 70-82 ýaş adam. Ömründe görmedik sili. Birinji gezek ömründe görüp otyr. Ine gelini, ine gelejem. Ine, ine doganlarymyz. Ne güne düşüp otyrlar. Biz näme goşant goşup biljek? Ýene bir oturan döwlete, bir parahatçylyk dur oturan döwlete bir şat sagatmakmy, dilimizi ýetirmekmi? Öz jübimize girdiji girdirmekmi? Bir ýerden girdiji girýändir-dä şuny ýaly boş sözleri, gürrüňleri etýäňiz. Adamlaryň aňlaryny bulaşdyrjak bolýaňyz. Ýurdy düzeltjek bolsaňyz, öz öz watanymyzy, ilimizi, göwnümizi hem düzeltip bolar-da, düzeltjek bolsaňyz. Özüňiz syýasy siräp, ylmy siräp, bilimi siräp, o zatlary boş gürrüňler kime gerek? Ine, geografiýa tarapdan seret, ine aňrymyz nire? Haý, kim gelip biziň dadymyza, döwletimize, neme, biziň halkymyza gelip kömek edip biljek? Indi biýä indi sil gelipdir. Bar ýer titrän bolsa, ýa uruş töňkän bolsa, ýa başga bir ýagdaý bolan bolsa, kim biziň dadymyza ýetjek? Şir dädem, Jürjani dädem, Şähnazi, Wahidi, ol olara şehit bolarlar, şehit etdiler. Aradan aýyrdylar. Özem şu wagt çenli 40 ýylyň içinde türkmen sähra bir nähili örüp ösmedi. Diňe öz ýerdäki, ýeriň üstündäki, ýeriň aşagyndaky baýlyklary bile. Olary aradan aýyrdylar. Içerdäki intelligensiýamyz düşünýän adamlarymyzam hem kepläp bilenaklar, keplese-de olaram aradan aýyrýarlar. Hä, biz daşary ýurtda ýaşap ýörüs. Daşary ýurtdaky ýaş, daşary ýurtda ýaşap ýörüs, daşary ýurtdakylaryň zatlaryň oýnagy bolmalymy käbir syýasy oýunlaryň. Hany onda biziň wyždanymyz? Wyždanymyz indi pula bagly boldumy? Ýa käbir aňry-bäri zatlary gidip däm alyp ýa satmaly şoň ýalak boldukmy? Geliň agzybir bolup, näme eşitmeli bolsa ondalyk men Facebookda, imomda men hemişe bar. Men teýýar näme iş etmeli bolsa. Pul tarapdan bolsa-da, egin-eşik tarapdan bolsa-da, başga zat tarapdan bolsa-da ynamly adam bar bolsa ondalyk biziň öz Türkmen sährada ynamly adamlarymyz köp. Etmeli çäräňiz, eger içki döwletiň tarapyndan kömek bolmajak bolsa, daşary ýurtdan kömekler bolmajak bolsa, ýa o kömekler, käbir gelýän kömekler ogurlanjak bolsa, ýa ýitim boljak bolsa, ýa başga zat öwrüljek bolsa, ýa onda bolmasa dämi, ýa gaýdyşym ýalak daşary ýurtlara bosgunçylyga bir ýüzleniň. Sebäbiňiz bar ineleki. Ýurdumyzda ýaşap ýörüs, ýurdumyz ineleki öýümiz tozap gitdi, ýerimiz tozap gitdi, mal-garamyz tozady, döwletdenem hiç taýy hiç hili kömek ýok. Ine diýýän gaýdyşym ýaly ine-de suratlar, ine-de filmmi, ine-de şuny ýaly ýagdaý diýipdem bir neme daşary ýurduň neme ilçihanalara ýüzleniň bolmasa. Ýurduň içinde-de ýa-da däme Türkiýä gidip ýa başga ýurtlara gidip. Bosgunçylyga çykyň mejbur bolup alajyňyz ýok bolmasa. A tozady gitdi-de indi geldi-de bir bela adam başyna. Ýawuz düşdi başymyza. Ýat edeýin agam seniň ýa. Ýat edeýin men türkmen sähram seni, türkmen ilim seni. I ýa iliňi günüňi ýatdan çykaryp boljakmy? Dogan garyndaşlaryň hossarlaryň ýatdan çykarjak tapawuty ýok Kümüşdepeden bolsun, Akgaladan bolsun, Aýderwişden bolsun, Kümmetden bolsun, Maragotepeden bolsun haýsy ýerden tapawuty ýok Iranyň haýsy künjeginde bolsa hemmämiz bir dogan. Dogry biziň dilimizi ogurlaýarlar, dogry biziň medeniýetimizi ogurlaýarlar, biziň däp-dessurlarymyzy ogurlaýarlar. Ýawaş-ýuwaşdan öňdäki köp zatlarymyz ýitipdir, ýitibem barýar. 40 ýyl boldy. Rewolýusiýa bolýan bolýan ýagdaýda ýurtlarda zatlarda položitel ýagdaý çözülýär. Ne otrisatel ýagdaý döreýär. Biz dilimizi ellemejek bolsak, däp-dessurymyzy ellemejek bolsak, medeniýetimizi ellemejek bolsak, dinimizi ellemejek bolsak, topragymyzy beýläk bi ýagdaýda ýörjek bolsak, mallarymyzy, garalarymyzy ellemejek bolsak, dürli sebäpler bilen, onda nä tozan giden türkmen bolarys. Hany ol biziň ol türkmenimiz? Diňe türkmen halkyna däl, kürtler halkyna-da şon ýaly. Kürt halky hem şon ýaly, başga halklar hem şon ýaly. Eziz türkmen doganlar! Eziz ildeşler! Hemmäňize ýüzlenýän. Şu bolan ýagdaý hiç bir ýurtda bolmasyn, indi boljak zat ýagdaý bolupdyr. Indi biz şol çäre tapmaly, çäre görmeli, şu meseläni nähili çözüp boljak? Nähili biz kömek edip boljak? Kömek edemizde şol adamlaryň eline gelip gowuşýarmy? Görýäň bir seret gör, ýeke-ýekeden gözlere seret. Sypatlaryna seret, ýani özüne dä adamlar. Bu gorky astynda. Ýani ölümden galypdyrlar. Indi bi ýagdaý hiç haçan bulaň aňyndan gitmeýär. Her tüýsi harç edilse-de, hatda keselhana ýerleşdirilse, keselhana ýerleşdirmek nirede bärde? Ambulans nirede bärde? Hany helikopterler, hany samolýotlar, hany uçargalar gelip-de pyrlap gelsin, kömek etsin ýeke-ýekeden bulara? Hany gämiler, hany daşary ýurtdaky Birleşen Halkara Guramasynyň tarapyndan gurulýarlar? Hany halkyň adyndan gurulýarlar? Özüňiz bilýäňiz. Özüňiz gowy bilýäňiz, käbir zadyň dogrusy orakdyr. Şoň üçin bir ýazylýan, pozulýan boş zatlara bir ynanmaýlyň. Janymyz bilen, wyždanymyz bilen bir zat aýdalyň ýa edeýliň etjek bolsak, imanymyz bar bolsa. Ýok bolsa-da, haýry ýok. Özümizi özümiz durmuşda aldamaýlyň. Türkmenistan ata Watanymyz eýýäm gelipdäm illeşdirilip ýa neme diýýär Saparmyrat Ataýewiç Babasy Nyýazow ýa-da Gurbanguly döwlet ýolbaşçysy türkmen döwlet ýolbaşçysy emma bular mydama zyýan ýetirip ýa şaltak atyp ýa dil ýetirdiňiz. Ilçihanaň ýolbaşçylary bilen gürleşseň ýa-da konsulstwaň ýolbaşçylary bilen gürleşseň, kim bilen gürleşseň honalik diýýär, düýnüne okydyla ýurdumyzda diýýär, ýaşadyla diýýär, jaý berildi diýýär, öýlenile diýýär, aňryk barybam dämi. Haw, garnyň hawasyny ýa başga ýerden çykaranyny indi agzyndan çykaryp otyrlar diýýär. Näme sebäp boldy şular? Ýaşyl pulmy, amerikan pulumy? Girdiji girmese hiç ýerden ses çykmaýar. Ondan adamlaram günäkärlejek bolýan, hawa şuny ýa şuny ýaly adamlary terbiýe et. Türkmenistan falan diýip. Türkmenistan diýen döwleti men taryh boýunça Baryp haýsy ýyldan tut, hiç bir döwlete, hiç bir halga zyýan ýetiren halk däl. Ondanam Türkmenistan döwleti içki daşary ýurduň içki we daşky syýasatyna goşulmýar, goşulyşmaýar, öz ýurduny-da goşuş goşdurmaýar. Şony bir aňymyzda saklaýlyň. Bu boş sözler bilen nä, bize indi geler geçer ýawuz günler. Bu bolan ýagdaýam geler geçer işdäki ýene bir aýdan nesip etse suwam çöker suwam gider palçyk palçyk adamlar keçejigini öz düşejegini zatyny palçykdan aýryp aýryp bir ýuwar beýder şeýde gününi görer her nätseň. Ýöne halgam Türkmensähram öňküden öňke garyplyga çökýär. Birä gymmatçylyk ýeter ýetmezçilik Birinjikler baýa baýa gidip otyrlar, birinjikler hem garyp garypdan garypdan garyba düşüp otyrlar. Ine kapitalizm ýurtda şon ýaly. Hany öňki sosializm? Hany o kommunizme düşünjeler? Hany o pikirler? Haýsy ýurtda nirede amala aşdy? Adam pahyr bir 60 70 ýa gaty gitse 90 ýaşaýar. Ýaşanda bir ýaşan ýaly bolup ýaşasa. Ejir bilen, ejir bilen ýaşaýar indi. Ömrüni işläp, zähmet çekip, aýdyp ber, öý gurjak bolup, jaý edinjek bolup, oglan-uşagyny ýetişdirjek bolup, aýatjak bolup, okutjak bolup, biz ýalak bolup horlanmasyn diýip ýören adamlar, halklar şular. Biz şu halklara, biz öz ildeşlerimize zatlarymyza näme kömegimiz ýetipdir? Näme kömegimiz ýetdi we ýetjek? Diňe boş sözlerden başga. Ine şulaň ogul-gyzlary indi şu wagt Türkiýede horlanyp ýörler, işläp ýörler, gazanç edip ýörler zat ýörler. Şolara bir iş ýagdaýy zatlar kömek edildimi? Ýa bir enjimen bir gurama zat döredildimi? Şolaň bir ertir gün bir başga başyna bir oýun gelse ýa-da ýurtdan kowuljak bolsa ýa horlanjak bolsa ýa başga ýagdaý boljak bolsa şolara arka durar ýaly. Ýa şu ýurtda ýaşap ýör şo Türkmensähradaky ýa Türkmenistandaky doganlarymyzy işlejek bolsa ýa okajak bolsa şu taýda bir jemgyýet düzelildimi? Gelip şolary okudar ýaly, şolary işlejek bolsa işleder ýaly iş ýagdaýy zatlary tapylar ýaly. Dörediler ýaly. Başarsaň şo ýurtlara ata watana ile güne şalta atmakdan onda gün bolmaz. Öz günüňe günüňe gör. Günüňe agla. Nähili günümiz ýa nähili günümiz nämä öwrüldi. Häzir ýene bolsa gündizine şu ýagdaý bolanda birentekler adamlar jaýlanyp daýatdamy öýüne çykyp bilenirler, öýünde galanyrlar. Eger gije ýagdaýy bolan bolsa nähili bolardy, ençeme ýagdaýlar neme bolardy. Häzir belli däl. Birentek adamlar nejdede zordan ýa ýaşap ýörenler bar. Öýsüz ýaşap ýörenler bar, köçede ýaşap ýörenler bar. Olara kim rähm etmeli, kim kömek etmeli? Biziň döwletimizmi, biziň döwletimiziň konstitusiýasymy? Konstitusiýada gowy zatlar ýazylgy, gowy zatlar ýazýarlar. Emma amala aşjak bolsa ýok. Oňa kapitalizm diýýärler. Kapitalizmde diňe adam ganlaryny sorýarlar. Adamlar bir-biriniň janyny oklaýarlar, dini tarapdan, başga ýagdaýlardan. Göre-göre gelýäs-de. Heý, heý. Ine, ýaş ýigidiň bir oturanyny gözle. Bärde-de pahyr bar ýokçy zady bolman indi goýupdyr şu taýda. Alypdyr özi bilen. Ine, häzir ýöne bir suratyň biri, ýöne men siziň ýüregiňizi agyrtmaýyn. Başga dürli-dürli suratlar bar, başga dürli-dürli filmler bar. Men ony Facebookymda goýup otyryn. Umuman geliň bir pikire geleýliň. Nähili kömek edip boljak öz watandaşlarymyza ildeşlerimize. Daşary ýurda gelip alyp boljakmy, elçilik edip boljakmy? Maddy ýagdaýdan tarapdan kömek edip boljakmy? Ilçihanalara ýüzlenmelimi? Daşary ýurtdaky daşary ýurtdaky türkmen doganlarymyza ýüzlenmelimi? Niräk ýüzlensek bize kömek edip biljekler? Bize kömek gerek. Boş söz gerekgä, şogar gerekgä. Hawa. Hawa, belki geçdigi bolsun, soňkusy bolsun, geçmiş bolsun diýilýär. Alla, Alla gowusyndan gowusyny etsin diýilýär. Ine beterden beteri bar, beterden beterini edip durlar. Heý, adam şol öňki ýoldaşlaryny, dostlaryny ýüregi küýseýär. Wah diýýär. Ýoldaşlarym, dostlarym bolan bolsa, bu maty bu göwne uçmazdy diýýär. Çäreler görnerdi. Ençeme hektar-hektar ýerlerden, ençeme tokdan, barkdan, suwdan, gazdan, ýer baýlyklaryndan zatlardan hiç hili peýda ýok. Inedeki, Eýran döwleti uly döwletleriň biri. Aziýa boýunça. Kiçi döwletem däl. 80, 80 million, 81 million halgy bar. Şwesiýadaky, Germaniýadaky, başga ýurtdaky bankdaky pullaryň birini hasabyna zadyndan geçirse bolýar-a, hiç hili gyn däl-ä. Onda işläp gazanç edip alanaklar. Ýa Haberiň pulundan ýa-da näme Babak Zenjanyň pulundan, Reza Sabetiň pulundan, başgalaryň o birinjiklerine o näme Astan Astana Kosse Rezawiýewa Maşadyňky oň pullaryndan öndeki o näme zyýarata gidip tam dökülýän pullar zatlar berilýän pullar zatlar neme edip bolýara şu halklar zatlar ýa harç edip bolýara neftiň gazyň toguň pulundanam bolýa harç etmesin ýerli. Nalogdan alnan pullary zatlar harç edip bolýar-a. Döwlet düzetjek bolsa, kömek etjek bolsa edip bilýär, ol döwlet. Döwletiň elinde hemme ýagdaý bar. Armiýasy bar, puly bar, gazy bar, nefti bar, ýer üstündäki, ýer aşagynyň astyndaky baýlyklary bar. Belki gelejekde bir hepdäniň içinde, iki hepdäniň içinde bolsun bu ýagdaýlardan. Belki biziň aýtýan sözümiz, zatymyz bir täsir ýetirsin. Adamlarda bir wyždan bar bolsun. Umuman, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, Hudaý kuwwat bersin. Başga diýiljek zat ýok. Elimizden geleni, elimizden gelen kömek ederis. Näme kömek gerek bolsa, elimizden gelýän bolsa, gelýän zady boş söz däl-de, hereketde ederis. Hany göreýli ýaşulularymyz näme maslahata gelýär? Näme pikire gelýärler? Hökman bir göz tikip oturmaýly zatda bu ýurtda birentekler öz ýurt ýeriň astyndaky ýaňky ýaňky aýdyşym ýaly baýlyklarymyz bar. Hektar hektar ýerleri bar. Hany bir ýaňky türkmen serhede bolan ýolbaşçylyk edelde zatlar Farrah Nügädardan Keşgerdan ýa beýlekiler zatlar daş ýurtda zatda ýaşap ýörenler gelsinler kömek etsinler da. Ha düýn äkitdiler türkmen serhan bugdaýlaryny goýularyny zatlaryny. Türkmen serhan baýlyklaryny. Türkmen serhana gelip bulaşdyryp gitdiler. Türkmenler bilen öz ildeşlerimiz bilen bir-birini janyna oklap. Ýa o günler eýýäm ýatdan çykardymy? Ýa Alla, özüň medet ber, öz halkyma, öz ilime, günüme. Bendäň sizden başga ýüzlenjek adamsy galmady. Häzirçe men siz bilen hoşlaşýan. Menden hiç zada gyn görmäň, göwnüňize almaň. Men öz ýüregimdäkini, öz wyždanymdaky zatlary aýtýan size. Watanymyza, ilimize, günümize ýürekden döneýli. Boş sözleri däl. Parahat ýaşap ýören ata Watanymyz Türkmenistan, il-günümizi şalta gatyp, bulaşdyrjak bolup her tüýsli ýagdaýlary etmäýliň. Gowy bilýän kim kimiň nämedigini. Rol oýnamaýlyň, oppozisionyň rolunam oýnamaň. Halkyňam adyndan gürlemäň. Elbetde ganyňyzda bardyr käbir zatlar. Aýtdylar eýýäm maňa habar geldi. Aý Towakgylyç gaýrat etse şonuňky wideoň zatyny bir aýrasyny gaýrat etse gowy boljak şu şeýle şeýle diýip falan diýip. Käbirlere girdeji girýärleriň jübsüne girýär girdejiler zatlar damaryny degipdir diýip. Hä olaň aýtýan diýýän zatlary halkyň ýa döwletiň damaryna degenak. Ýöne meň aýtýan keplem zatym olaň damaryna degipdir. Gelejekde gawat aýdaryn, gawat diýerin, jikme-jik fakt bilen. Pikir etmäň, ümsüm oturaryn hal. Şeýle etsem, men ýok. Häzir men uruşmak üçin ýa dawa üçin, ýa jenjel üçin, ýa çöp atmak üçin gelemak. Bu sözi aýtmak ýüregime. Häzir esasy mesele türkmen ilimize, türkmen sähramyza nähili kömek edip boljak? Türkmen doganlarymyza nähili kömek edip boljak? Şoň çäresini, ýoluny, ugruny tapjak bolaýlyň. Gerek bolsa türkmen doganlarymyzdan, atlarymyzdan elinden ogşamaly bolsa, aýagyndan ogşamaly bolsa hiç hili kemçilik däl ol. Adam durmuş durmuşynda bar zat. O-da kemçilik däl, o kiçelmek däl ol. Bolupdyr. Birinji ildeşlerimiz diri galar ýa, birinji ildeşlerimize derman gerek. Okol gerek, sanjym gerek, egin-eşik gerek, iýip-içmäne zat gerek, keselhana gerek. Ineleki. Bir wagt aýtýatdym, 30 ýyl mundan ozal Nurmuhammet Aşypura. Nur däde diýýätdim, gel diýýätdim, geografiýa tarapdan seret diýýätdim. O tarapy Owganystan, bu tarapy Eýran, bu tarapy Türkmenistan ata Watanymyz diýýätdim. Ýene bize eýe boljak, hossarlyk etjek, ursa sögse-de ata Watanymyz diýýätdim. Gör, nähili ýagdaýda bilen gör diýýärdi. Indi gör, 40 ýyl geçipdir, rewolýusiýadan illeşen zatlarymyz nä güne düşüp otyr. Ine bu ýer ýaňky aýdyşym ýaly tebigy musbetçilik. Pajygaly ýagdaý tebigy. Biziň topragymyz zatlarymyzda ine sil gelýär, ýa-da ýer titrýär, gazyň zatlaryň aşakdan alynanda ýer aşagy boşap çökýär. Ýa-da dämi, her näçe ýyldan bir rewolýusiýa dämi ýa döwlet ýolbaşçylaryny çalşyp, başga adamlary getirip goýýar-da, ençeme adamlaram birek-biregiň janyny oklap, halk bärde horlanýar. Aýtmana, diýmäne zat köp. Umuman janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Bu gülerem geçer, geçer gider. Geçse-de geçýär, ýöne ýükülje geçýär, düşünýän, bilýän. Alaç ýok. Başymyza düşen gelen bela.